Dabarda çıkşanlara bu waqa münasibetli gutluk sözlerini beyan edip bir karar döwrütüň täze ýamynyň galkynjy döwrüne gahrman arkadamyň beýik başlanyşlaryny üstünlikli dowam edýän arkadaly gahrman serdarmyň başçylygyny ýurdumyň ähli uğurlarda belent sepetleri ýetýändigini, milli ykdysadymyň diversifikasiýa ýol bilen uly ösüşleri eýe bolýanlygyny, halkara hyzmatdaşlygynyň ýygyderli giňirdilýändigini bellemek bilen şunu alym ulgamynyň innovasiýalary arkaly giňirimli ösüşleri beslenýändigini nykdylar. Belenip geçirşýäli hurmatly prezident bilen berkarar watanymyzda ilmi ösürmek üçin edýän ýygyderli tagalary hemde hemme taraplaryny gollawlary ilmi jemgyýetçiligiň wekillerini dürdüjülükli işlemäge ruhlandyrýar. Munuň üçin dawarda çykşydanlary milli liderimize gahrman alimy arkadamyda hemde hurmatly prezident bilen arkadaly gahrman serdarmyda tüý sürekdeni hoşallyk bildirdiler. Soňra Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň umumy ýygynynyň çözügidi okuldy. Resmi namada belenilşýäli Türkmenistany halkyň durmuş ykdysady ýagdaýyny gowranyrmakda, ilim we bilim ulgamlaryny ösürmekde, ýurduň saglyk goruş ulgamyny dünýä ölümlerine laýyk getirmekde, täze öňde barjy tehnologiýalary ykdysadyýety önümçiligi urnaşdyrmakda hemde ilimli, bilimli ýaşlaryň täze neslini kemale getirmekde. Garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan watanymyzy dünýäniň ykdysady taýdan şalt depkinler we ösýän ýurtlarynyň hatarnaky urnuny berkitmekde. Dünýäde parahatçylyk, dost sogunluk siýasatyny hasam pulturlanyrmakda alyp barýan işlerini nazara alyp, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Gurbanygulyewich Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň ykdysady we siýasat ilmleri boýunça akademikligine saýlanyrly. Dawara gatnaşyjylaryň hemmesi bu habary uly şatlyk hemde gowunç bilen kabul etdiler. Soňra Türkmenistanyň ýokary attestasiýa komissiyasiniň prezidiumynyň çözügidi okuldy. Bu resmi namy esasynda bolsa Türkmenistanyň prezidenti, siýasy ilmlaryň doktory Serdar Gurbanygulyewich Berdimuhammedow ykdysady we siýasy hünärleri boýunça professor alymlyk adyda qyldy. Arkadaly gahrman serdarmyda ykdysady we siýasy hünärleri boýunça professor alymlyk ady resmi namada belenilşýäli berkarar döwrüniň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hurmatly prezident bilen alymyň ileri tutulýany uglary boýunça ýokary taýýarlykly hünärmenlik hemde alymlaryň täze neslini kemale getirmek we ýurdumyzyň alym bilim ulgamyny dünýäniň ösen ýurtlarynyň hataryna çykarmak babatda alyp barýan siýasatyndan ugralyp Alimler Geňeşiniň güwänamalarynyň Türkmenistanyň ýokary attestasiýa komissiyasiniň gumanitar we ykdysadyýet, hukuk we sosiologiýa ilimleri boýunça geçirilen geňeşlerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Gurbanygulyewich Berdimuhammedow professor alymlyk adyny dakmak barada netijenamalarynyň esasynda häzirki zamany ilmine uly goşun milli we bütün adamzat behritli, ilmi önümçilik, innowasion senagat, durmuş ykdysady, ilmi tekniki özgörtmeleri, parahy söýjülükli içeri we daşary siýasaty hemde halkara hyzmatdaşlygynyň hasamy giňirilmek üçin bitiren ägurtuly işleri nazara alınıp dakyldy. Şeýle ajaýyp owunçly wakalardan ruhlanyp dawarda çykşydanlary alymlar güni şerekem hormatly prezident bilen Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň akademikligine saýlanmagy hemde ykdysady we siýasy hünärleri boýunça professor alymlyk adynyň dakylmagy münasibetli gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman serdarmyzy ýurdumyzyň alimy jemgyýetçiliginiň adyndan tüý sürekden gutladylar. Belenilşýäli berkarar döwrüniň täze ýamynyň galkynjy döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maksadynyň başlygy, akademik, lukmançylyk we ykdysady ilimleriň doktory, professor Halipa alim arkadamydan hemde hurmatly prezident bilen beýik başlanyşlary bilen ýurdumyzyň ilmi barlygy idaralarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň maddi enjamyn binýadyny pulturlanyrmagy hemde kemilleşdirmäge, ýokary hünärli ilmi işgärleri taýýarlamagy, zehini ýaşlaryň alyma burun höwüsini artdyrmagy gonukturlan giňerimli işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Arkadaly gahrman serdarmydan taýfyl taýlalary berýän golluw himayatlary hemde döredip berýän giň mümkinçilikleri netijesinde köp uğurly düýpli ilmi barlyklary alınıp barlýar. Türkmenistanyň alym ulgamyny ösürmek 2024-2050 ýyllar üçin strategiýasy esasynda täze we ýokary tehnologiýalar döredilýär.
Soňra bu ýerde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan tasdiqlanan alymlaryň doktor we alymlaryň kandidaty alymlyk derejesini bermek hakynda Türkmenistanyň ýokary attestasiýa komissiyasiniň prezidiumynyň düşürdigide okuldy. Bu resminame esasında ýurdumyzyň alymlarynyň 31-sini, şol sany 6-syny alymlaryň doktory hemde 25-sini alymlaryň kandidaty diýen alymlyk derejeleri berildi. Şeýlehem hyzmatdaş daşagy ýurtlarda degişli alimy işlerini gorap, alymlyk derejelerini alan Türkmenistanyň birneçe alymlarynyň, ýagny alymlaryň doktory hakyndaky resmi namalarynyň 5-si hemde alymlaryň kandidaty hakynda resmi namalarynyň 6-sy ikrar edilip, olary alymlyk derejeleri berildi. Diplomlara münasip bolan kimde diplomlary ikrar edilen alymlar berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormatly prezident bazy arkadaşly gahrman Serdar alyp barýan öňdönürjülükli siýasaty netijesinde dünýä döwletlerine parahatçylyk söýjülükli insan pergöre dostugunly gatnaşyklary ösürmek, ýurdumyzda alym bilimiň ösüşini hil taýdan dünýä derejesine çykarmak, alymy barlygyň kimde çeýniki işläp taýýarlamalan netijeligini ýokalanyrmak, alymyň gazananlaryny jemgyýetiň ödürmüşiň meselelerini çözmäge gönükdirmek, ykdysadymyzda alymyň tutýan ornuny ýokarlandyrmak babatda ähli mümkinçiliklerini düredilýänligini belediler. Çykyşydan alymlar ýurdumyzda alym bilim ulgamyny ösürmäge, türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny dünýäge ýaýmagy, ýaşaryň dürüjlükli işlemegine hemde alymyň ileri tutulýan urlar boýunça alymy barlyklara alyp barmagy düredip berýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde döwlet başçylygynda şuňgur hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde gahrman arkadamydyň we arkadaşly gahrman Serdarmydyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak il ýurt behwetli, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň hemişe rowaşlyklary beslenmegini tüý sürekden arzuw etdiler.